diktatorun oğlu yakın günlerde ulu soğukun bilen bakası 2 milyar 300 milyon dolar bolan täze avtomobil yolunun guruluşygyny badalga berdi. Haramda Berdimuhammedow erjellik bilen Türkmenistany Berdimuhammedowlaryň tohumynyň goşadyrlygy üçinäki şahsy firmasyna öwürüp başlady. Bu firmanyň ähli künji demir tikenekli sim bilen mäkan gurşalan ol territoriýadan çykmak we girmek örençäkli we bir gözegçilik aslynda. Äpet guruluşuklardan haramdagyň ogurlan milyardlarça dollary onu öz miras düşerini halky taýlamagyň ýoluna gönükdirmäge höweslendirýär. Emma kalholçy ol Afrikada da kalholçy diýileni dünýäniň gün saýyn üýtgäp durýanlygyny haramda höççetlik bilen boyun alasy gelenat. Hakykatdanam korrupsiýa garşy dünýä meşwerini gün saýyn görüş alınıp barylýar. Haramda bolsa öz diýdim zorlugy we açgözlüligi bilen taryhdan ýyda galýar. Tersine ol edi bilişim şu diýip 2007-2017 ýyllar aralygynda öz hökmüre warlygyny berkitmek maksady bilen 257 milyon euro bolan dürlü yaragy Italiýadan satyn aldy. Emma taryhdan bilişimiz ýaly ne ägit meswerdäki pul ne de yaragly goşun diktator Kaddafa kürsüde oturmagy kömek etmänli. Venezuela'daki bolup geçen wakalarym diktatorun ömürlük därligini görkezýär. Şunun ýalyda öňkü Sowet Soýuzynyň ähli geňişligine de diktatura garşy görüş gidip dur. Owal Gürgistan, Gürcistan, Ukraina, Ermenistan, innem bolsa Azerbaýjan diktatura garşy baş göterýär. Ýany ýakyn 10 000 adam internet blogger Mehman Hüseynowy gollap köçä çykdylar. Emma haramda Berdimuhammedow daş töwerekde bolup geçýän wakalary üns bermegiň tersine halky gysyp hemde döwlet gaznasyny taýlana salyp Berdimuhammedowlaryň miras düşer padşahlygyny gurmak bilen gümran. Sözümizi jemläp aýtsak, Türkmeni göçürjek bolsam kaptalyndan göç geçir diýelen atalar sözüni haramda unutmasa ýaşy. Ey ilahi emine Adan yolu atlanalım Adan yolu